Yan habarlardan bellep geçmediýaly Moskwanyň suduna Boris Nemtsowy öldürmek bilen ilteşikli 5 şüpheli görünen mahala Rus opposision wekilini öldürmäge gatnaşmakda 2 adama aýplama bildirildi. Bu barada kardeşim Merdan Sarifoň berjek giňişlik maglumatyny bilelik dediňläliň. Russiýada siyasi opposisioner Boris Nemtsowyň öldürilmegine ilteşikli bolmakda güman edilip 2 adama aýplama bildirildi. Bu arada Moskwanyň sudunda Nemtsowyň öldürilmegi bilen baglylykda 5 tane aýplanýanyň isini garalýar. Basmanny sudyň medeniýet wekili Anna Fadeýewa, Zaur Dadaýewa we Anzor Gubaşewa Boris Nemtsowy öldürmek boýunça aýplamanyň bildirilendigini, belki 3 şahsiýetiň bolsa entegim güman edilýänleriň durumunda galýandygyny aýtdy. Rus mediasy sudya Natalya Musnikowanyň sözlerine salgylanyp, Dadaýew Nemtsowyň ölümine ilteşiginiň bolandygyny boýuna aldy diýip habar berýär. Emma Russiýanyň döwlet we garaşsyz habar silişdeleriniň maglumatyna görä, Dadaýew sudyň zalynda öz günäsini boýun almandyr. Aýplanýanlaryň beýlekisi Anzor Gubaşew özüniň günäsizdigine aýdypdyr. Sud aýplanýanlaryň bäşisiniň hem 28 aprelde çelini tutuklukda saklanmalydygy barada karar çykardy. Bu adamlaryň ählisi Russiýanyň durnuksyz Demirgazyk Kavkaz sewitindendir. Häzirlikçe galan tutuklary, ýagny Anzor Gubaşewiň doguny Sagide, Ramzan Bakaýewa we Tamirlan Eskerhanowa resmi taýdan aýplama bildirilmedi. Rus häkimetleri Dadaýewiň we dogunlar Gubaşewlaryň 7 martda Inguşistanda, beýleki ikisiniň de 8 martda Moskwanyň eteginde tutuk edilendigini habar berdiler. Bu aralykda Russiýanyň Interfax gullugy Çeçenistanyň hukuk goraýjy edaralaryna salgylanyp, Nemtsowyň öldürilmegi bilen baglanyşykly gözlegi ýylan edilen ýeni bir adamyň 7 martda Çeçenistanyň paýtagty Groznyda polisiýa bilen çaknaşykda öldürilendigini habar berdi. Maglumata görä, haçanda polisiýa guman edilýäniň öýüniň golaýyna baranda, ol el granatyny polislere garşy daňyp, soňra-da özüni partladypdyr. Hukuk goraýjy edarlar tutulanlaryň bäşisiniň hem günäldigini öňe sürýärler. Şol bir wagtda Nemtsowyň öldürilmegine dahillydygy aýdylýan bu adamlaryň anyň hereketleri barada taýyk maglumat berilmeýär. RIA Novosti gullugy Dadaýewiň Çeçenistanyň içeri işleri ministrligine degişli batalyonyň komandiriniň orunbasarydygyny, Gubaşewiň hem Moskwada hususy gowruk kärhanasynda işländigini aýdýar. Kreml tarapyndan goldanylýan Çeçen lideri Ramzan Kadyrow özüniň Instagram hasabatynda Dadaýewiň Russiýanyň hakyky watançysydygyny we iňen dinçi kişidigini ýazýar. Kadyrow haçanda Dadaýew Fransiýanyň Charlie Hebdo neşrinde Muhammed Peýgamberiň şekliniň çap bolanyny göreninde haýran galandygyny hem köpçüligi äskär etdi. Kadyrow Dadaýewiň günäli ýa günäsizliginden söz açmady. Çeçen lideri Dadaýewiň Russiýanyň garşysyna hereket edip bilmejekdigini, onuň ýurt üçin öz janyny töwekkelçilige salmagy ukypladygyny aýtdy. Russiýanyň Derňew komiteti Nemtsowyň ölüminiň dini ekstremizm bilen bagly bolup biljekdigini öňe sürdi. Emma Kremliň tanqidçilary bu aýplamalaryň toslamadygyny aýdýarlar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň halkara aeroportunyň 2-nji terminalynyň öňündäki awtodurolganyň aglawy boşap duranyny habar berilýär. Munyň hem bu awtodurolgada diňe döwlete değişli taksileriň we awtobuslaryň saklanmagyna ruhsat berilýäni bilen bagly da aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň berjek ýeňişlik maglumatyny diňläliň. Paýtagtyň halkara aeroportunyň 2-nji terminalynyň öňündäki
Avtodurolganyň adaty däl, durolgadygyny bu ýere gelen her bir paýtagtdy bilýän bolsa gerek. Paýtagtdaky şoňa meňdeş beýleki durolgalardan tapawutlukda bu durolga sektorlara bölünip, onda uluglaryň goýulmaly ýerleri bellenip gökülipdir. Durolgada taxsylaryň durýan ýeri hem kesitdendir. Avtodurolganyň ışıklandyrylşy hem gowy. Her belli bir aralykda ışıklandyryş sütunlary goýulypdyr. Durolgada ýolagçylar üçin ýöýte ýolajyklar hem çekilipdir. Garaz bu durolga ýurtdaky ähli beýleki durollara hakyky görelli bolup biljek. Emma bu durolgadan her bir avtolog ESP daran bilmeýär. Bu durolga diňe döwlete degişli taxsylardyr avtobuslar girip bilýärler. Hususy avtolog eýeleri hem-de hususy taxsylar giýje günlüğüň dowamında hiç wagt bu durolga goýuberilmeýär. Oňa barýan ýol hemişe polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň inspektorlar tarapyndan berk gorulýar. Awia terminalyň bu avtodurolgasynda köplenç diňe sarlynkly döwlet taksiýlaryny ýa-da bir-iki sany gaýry avtolog görse bolýar. Bellemeli adatça bu durolganyň ýarpy meýdany boş durýar. Onsoň ol awia terminalyň öňünde aýratyn boşluk durýar. Gepin gerdişine görä aýtsak bu ýagdaý elmida maşeýle bolmandy. Bir ýyl mundan awia terminalyň ilki açylan döwründe 2 aý çemesi wagtlap gurrungy edýän durolgamyz adaty uluglar üçin hem el ýeterildi. Soňra näme sebäp bilen häzirki çäklendirmelerin ýerden belli däl. Bu barada hiç resmi düşündiriş alyp bolmasa da awia terminalyň öňünde taxsyçylyk bilen meşgullanýan Allamrat muny prezidentiň saparlary bilen düşündirýär. İlkiler bu durolga ähli uluglar goýberlerdi. Ulugly ýolagçylar adatça öz şahsy maşinlaryny durolgada gulprak goýup giderdiler. Bir gerek ýaşulynyň saparynyň öňü seýresinde durolgany boşaltmaly diýenlerine şol uluglar aýarjak bolup howsala düşüpdiler. Şondan bäri bu ýere döwlete degişli taxsylardan we uluglardan ötürü hiç kim goýbermeýär diýip Allamrat gurrun berýär. Allamratyň bu maglumatynyň ne derejede takyklaryny awia terminalyň degişli işgärlerini resmi derejede tasdip edip ýa-da inkar etdirip bolmady. Şol bir wagtda hem awia terminalyň bu durolgasyna barýan adaty avtologlar saklanyp olar şol durolganyň goloýunaky emma aeroportyň terminalynyň 100 metr uzaklykdaky beýleki avtodurolga ýerilýär. Bu ýöneköy durolganyň daşy ak renkli demir haýat bilen örtülipdir. Diklen diýwar sebäpli adaty ýagdaýda içi görünmeýän bu durolganyň ýagdaýy ýokarda agylan gölelleri durolgadan tapawutlanýar. Ýöneköy grazdanlaryň avtologlar üçin gurulan bu durolga awia terminalyň goloýunaky ýaşaýyş ýaýlarynyň howlullaryna ýerleşýär. Bu durolga paýtagtdaky beýleki durolgardan tapawutlanmaýar. Avtologlar üçin giň ýer ýok. Avtologlar bir ýerine goloý goýulýar. Şol sebäpden köplenç eger bir ulug durolgadan çykyp gitjek bolsa beýleki avtolog ýerinden golganyp oňa ýörer ýaly araba ýol bermeli bolýar. Ýogsa bir ýerine aşyk goýulanyp ýerarly maşinler bu durolgadan isleýän wagty öz erkine çykyp bilen ok. Bu avtodurolgada goloýda ýaşaýan ýaşaýjylaryň avtologlaryň bir gatarda aeroporta öz ýakynlaryny garşylamaga gelenler hem uluglaryny goýýarlar. Hususy taxsylar hem şu durolgada öz avtologlaryny goýup awia terminalyna müşteri almaga gidýärler. Bu awia terminaldan adaty avtologlar üçin durolga çenli aralyk o den goloý hem däl. Şonuň üçin awia reýsler bilen uçup gelen ýolagçylar bu durolga öz el goşlaryny süýräp 100 metr töwerek ýöremeli bolýarlar. Paýtagtyň halkara aeroportynyň täze kompleksiniň ikinji terminaly laýyk bir ýyl mundan 2014-nji ýylyň mart aýynda açylypdy. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatyň halkara aeroportunyň ikinji terminalynyň öňündäki avtodurolgada diňe döwlete degişli taksilaryň we awtobuslaryň saklanmagyna ruhsat berilip, adaty uluglaryň barmagyna ruhsat edilmediligine siz nähil araýarsyňyz. Bu barada siz nähil tejribeleri başdan geçirdiňiz. Bu barada bize gurrun beriň, öz pikir araýşlaryňyzy başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatura ya da Moskvadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň edin ya da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Habarlar günnölük programmamyzda Lewap welaýatynyň gelip goşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Lewabyň Kaşan köpürli söwda bazarynyň açylynyna 5 ay boldy. Açylşy prezident Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda amal aşyrylan bu bazaryň welaýatyň meşhur dünýä bazarynyň ornuny eýlemegine araşylýady. Şunlukda Lewabyň dünýä bazary ýykylyp, onuň deregine gurulan bu bazar henide çenli müşterileriň ünsüni özüne çekip bilmän gelýär. Täze bazardaky dukanlaryň arendalary gymmat bolup, munun bazarda satylýan haritlaryň bahasyna, bu ýagdaýyň bolsa müşterileriň bazara gelmek höwesine ýarama täsirini ýetirýänligi aýdylýar. Adatlyk radiosu bu barada ýöriti video maglumat taýýarlady. Bu maglumatyň audio ýazysyny kärdeşim Muhammed Tahirden dinläliň. Arasa we asfaltlanan ýollar, kapylary, aýnalar bilen bezelen arasa dukanlar, müşteriler üçin dukanlaryň öňünde gurulan seýilgähler we seýilgählerde goýulan oturguçlar. Garaz Lewabyň köp ugurly söwda bazary haýys tarapyndan seretseň-de owadanlygy bilen tapawutlanýar. Bazar müşterilerde kapısından giren madyna aýratyn täsir galdyrýar. Bazaryň girilgesi gadymy hanlaryň galalarynyň kapylaryna çalymdaş edip gurulypdyr. Bazardaky ähli dukanlar ýaly bazaryň derwezesi hem soňky döwürde Türkmenistanda ýöň bolan döwlet renkine görä aklanypdyr. Bazarda 2000 töweregi söwda ýeri bar. Diňe bazaryň içi däl, bazara barýan ýollaryň arasalygyna hem aýratyn üns berilip, olar asfaltlanyp, ýollaryň arasalygy bolsa aýratyn gözegçilikde saklanýar. Hatda ýoluň üstünde ýatan ýekije çöpe de duş gelip bolanok. Bazaryň daşy hem bağ-bağça bilen berilipdir. Bazarda güraýmaga hiç hili kemçilik ýok. Emma diňe bir problemi bar. Ol hem müşterileriň ýoklugy. Bazaryň bir tarapynda durup beýleki tarapyna seretseň, bu ýere gelen alyjylaryň dukançylardan o diýen köp däldigine göz ýetirýärsiň. Aýlanyp ýören sanlyja alyjylaryň hem eller boş, hamana gezilinje gelen ýaly. Alyjylaryň azlygynyň sebäbi näme diýen soraga Lewapda habarçymyz Röşen Çariýew şeýle jogap berýär. Bazarda söwda pes diýilýär. Ol harydarlaryň azlygy bilen bagly, dukanlaryň arendasy gymmat bolan soň bu ýagdaý haritlaryň narhyna da täsirini ýetirýär. Bu hem müşterileri bazardan gaçyrýar. Söwdagarlaryň aýtmagyna görä bazaryň ýerleşýän ýerim amatly däl. Edilin kun kadaly ulak gatnaw hem ýola goýulmandyr. Garaz türlü sebäpler bar. Habarçymyzyň aýdysy ýaly bazarda diňe haritler gymmat bolman, Türkmenabatdan 12 kilometr uzaklıkda yerleşýän bu bazar bilen şäheriň arasynda kadaly ulak gatnaw hem gözüňde tutulmandyr. Geçen ýylyň oktýabr aýynda ulanmaga berilen bu bazar Türkmenabatyň meşhur dünýä bazarynyň deregine gurulypdy. Dünýä bazaryna iň bir adaty günlerde de ýüzlerçe hatda müňlerçe adam gelirdi. Ol bazarda haridam azlyk etmezdi. Bizde okul mevsimi golaylaşyp gelýär. Şonuň üçin dünýä bazarymyzda has köýüs bildirilen okulçy formalarymyz, güzgeýlen donlary, köýnekleri. Dünýä bazarynyň şäheriň içinde yerleşmegi, dukanlaryň arendalarynyň amatly bolmagy bu bazary diňe Lewap welaýaty üçin däl, tutuş region üçin esasy söwda merkezlerinden birine urupdy. Emma geçen ýylyň aýaklarynda hatda täze bazar doly gurulyp gotarmankä Lewabyň meşhur dünýä bazarynyň daşyna geçildi. Sehelçe wagtyň içinde bazar tutuşlugyny ýykyldy. Dukançylardan bolsa gysga wagtyň içinde dukanlaryny boşatmagy talap edildi. Dukançylardan käbirleri Lewabyň täze gurulan bazaryna yerleşen bolsalar, käbirleri söwda satygy besetmeli boldular. Sebäbi täze bazarda bir dukanyň ortaça arenda tölegi 1700 manada barabar. Su, elektrik togy, işçi ýaly beýleki çykdaçlar hem gözüňe tutulanda täze bazarda bir dukançynyň ortaça çykdaýjysy 3500 manada goýulýar. Bu ýagdaý hem haritlaryň bahasyna, haritlaryň gymmatlamagy bolsa, müşterileriň bazara gelmek höwesine yaramaz täsir edýär. Bazar geçen ýylyň oktýabr aýynda açyldy. Emma edil şu gün Lewabyň köpügürli owadan söwda bazary ne dukançylaryň ne de müşterileriň göwnünden turýar. Bu ýagdaýyň uzaga çekmegi bazaryň geljegi barada dürli soraglar döredýär. Kärdeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu maglumatyň video ýazysyny biziň azathabar.com web sahypamyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda türkmensanyň garawum.info arkaly girip bolar.
8-nji mart bütün dünya Aýal Gyzlar güni münasibetli Türkmenistanyň dürli künjeklerinde hem dürli çärelerin geçirilenden habar berilýär. Aşgabatda 8-nji mart bayramy münasibetli 8 we 10-dan köp çağly enelerin käbirlerine ýaşaýyş jaý sowgat berildi. Şol güni Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň denanlaryny gutlawynda köp çağly enelerin döredüjilikli zähmet çekmegi we perden terbiýelemek üçin döwletimiz tarapyndan uly gollaw berilýär we ähli mümkinçilikler döredilýär diýdi. Emma şol bir wagtyň özünde ýurtda köp çağly enelere o diýen ünsüň berilmeýändigini aýdýan türkmensanlar hem bar. Şeýle denanlardan biri ýagny Lewap welaýatynyň 8 çağly denan häkimetlere kömek sorap ýüz tutandygyny resmiýlerin özüne şahsiýeti kemsedici sözler bilen jogap berip edaradan çykaryp goýberendigini aýdýar. Bu barada habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkmenistanyň beýleki ýerlerinde bolşýaly Lewap welaýatynda da Halkara Zenanlar günü münasibetli düňkü başlanan bayramçylyk çäreleri bugün hem dowam etdi. Çağlar bağlarından başlap mekteplere, ýokary okuw jaýlaryna, edara, kärhana, guramalara çendi. Ähli ýerde baharyň ilkinji günlerine gawat gelýän bu bayrama bagyşlanan dawaralar bolup geçýär. Ýöne Türkmenistanda bu bayramyň ýatyrylan zenanlaryň müňlerçesiniň pensiýalarynyň, olaryň çağalaryna berilýän kömek pullarynyň kesilen döwürlerde bolupdy. Döwlet başyna Berdimuhammedowyň gelmegi bilen bayram gaýtadan dikeldildi. Şu günler ýurdun ykdysadyetini zenanlarsyz göz öňüne getirmek mümkin däl. Bilim, lukmançylyk, yeňil we azyk senagaty, sowda pudaklaryny işleýänleriň köpsi zenanlar, telekeçilik bilen meşgullanyp ýyl içinde adygan zenanlar da az däl. Ýöne zenanlar bawatda oňun döwlet siýasatynyň alınıp barýandygyna garamazdan olara yerli resmiler tarapyndan kanunlarda belirlenen kömekleriň berilmeýän, hukuklarynyň kemsidilýän halatlaryna da duş gelmek bolýar. Golayda olardan birisi Azatlyk radiosyna ýüz tutup öz duş gelen kynçylyklary barada gürrüň berdi. Para etrawynyň Kras keňesliginde ýaşaýan Mahum atly ol gelin 8 çağa östürüp ýetişdirýär. Olardan iň ulysy mektebiň gutardyş klasynda okuyar. Kiçileri entek mektebe gatnanok. Mahumyň özü de, adamsy da aylygy onçakly köp bolmadyk ýerlerde işleýän ekenler. Alýan aýlyklary 8 çağany kadary ýydyryp içirmäge, egin eçik alıp bermäge ýetenok. Ene mähri diýen ada ew bolan Mahum kömek sorap yerli resmi edaralara, etrap häkimligine ýüz tutupdyr. Kömek etmekden geçen yerli resmiler ona "Näme, sen çağalaryňy bizim üçin dowurdunmy?" diýipdirler. Bu ýagdaýlara çydam edip bilmedik senanyň Azatlyk radiosuna ýüz tutandygyny bilenlerinden soň göz gönü haýwat atmaktan, gorkuzmaktan da çekinmändirler. Şeýle maliýe kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýan çatynjalardan biri soňra iş gözläp daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýar. Onsoň çağalar ýa ejesiz, ýa-da kakasyz galýar. Netijede dolu däl maşgala mede gelýär. Hatda ejesi de, kakasy da daşary ýurda işe gidip mama babasynyň ýa-da beýleki bir ýakynyň elinde galan çağalar da az däl. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. 8 çağly eneleri ýaşaýyş jaý bilen üpçün etmek mümkinçiliginden peýdalanmak üçin käbir welaýatlardaky eneleriň hem resmiýleri arda bilen ýüz tutanýar. Emma öz ardalaryna jogap alyp bilmänligi habar berilýär. Biz welaýatlardaky ýagdaýlar bilen gyzyklanyp ýerlere ýyg-ýygdan sapar edýän habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetdeş boldyk. Sultanaýda Türkmenistanyň dürli etrapdyr welaýatlaryna 8 çağly eneleriň şeýle mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýändigini habar berdiňiz. Indi Sultanaýda şeýle ýagdaýa duçar bolan 8 çağly ene duş geldiňizmi? Ona şeýle bir denan bilen men söhbetdeş boldum Daşgul welaýatyndan
Her ýyl 8-nji martda şol telewizionyada köp sagat oguran enelere enemehri adamyň dakylyandygy, şolaryň käbirinin ha döwlet tarapyndan ýaşaş saýlarynyň berilýändigi barada bir telewizionyada feretdiler. Emma şu yerlerde biz arda bilen ýurt tutanymyzda häkimlikler biziň ardamyzy diňlemýän, hemen özüm şu köp sagatly enelere berilýän ýeňirliklerden peýdalanmak barada mümkinçiliginiň maňa döredilmegi barada ýurt tutdum ýöne meniň ardama hiçlik jogap berilmedi diýen bir ene bilen men şeýle söhbetdeş boldum ýakynda. Sultan aýdy, näme üçin jogap berilmändir? Ýagny näme diýip jogap beripdirler? Şol öz ardasyna hiçlik jogap alyp bilmändig barada maňa gurrun berdi. Näşe ýurt tutýan häkimliklere islendik. Mesele bilen ýurt tutanyňda şu yerlerde ardalara jogap bermeli adamlar ol islesin, häkimlik bolsun, ýa bolmasa wenalar guramalaryna, ýa bolmasa tabetlere ýurt tutanyňda şol ardalaryň jogapsyz galýady. Sen gatnaýan, ha göreňinde tutýas, göreňinde tutarsyn, ha jogap berer diýler, ýöne şol netijede çykarlanok ardalardan ahirinde hiçlik kömegem bolanok. Sultan aýdy, gurrun neden denanyňyz häli şu mümkinçilikden peýdalanmak üçin arda tawşyrypdyr diýdiňiz. Indi şu ardasynyň tawşyranyna näçe wagt bolupdyr? Ýagny näçe wagtdan bäri ýa-da näçe ýyldan bäri jogap alyp bilen okmuşyn? Ýöne şol soňky 1 ýylyň gurrunyda şol hasy sagaly enelere ýanky ýeňirlikleri bermegim, döwlet başçysyna Berdimuhammedowyň prezident bolup gelmegi bilen şular ýaly karar kabul edildi. Sultan aýdy, şu mümkinçilikden peýdalanmagyň şertleri barada, düzgünleri barada, nire ýüz tutmalydygy barada sizde bir maglumat barmy? Etil şol mendäki bar bolan maglumatlar ýanky häkimliklere ýurt tutdyk diýen denalara men duşdum. Ýöne onuň şertleri, misal üçin şu köp sagat oguran eneleriň sanawy ýanky tabetlerde de bar, ýanky denalar guramalarynda da bar, häkimlikleriň özünde de bar. Egerde şol haýsydyr bir denana köp sagat ene kömek etmek isleýän halatynda olarda hemme maglumatlar bar. Şolaryň esasy sagalaryň sanawy barada, masalanyň sanawy baradaky talap edilen ýanky spravka tawsyrmaly, ondan soň sagalaryň şahadatnamalarynyň kopiýasyny tawsyrmaly. Şular ýaly özüniň talap edilen dokumentleri bar. Ýöne şu taýda diýär şol ýene de çint gelip soralýar, çint gelip teredilýär diýär senin diýär sagalaryň içinde bir tertiplik eden barmyň, kämilik ýaşyna ýetmän bir ters görelde görkeden ýer barmy sagalaryň şular ýaly bir sanawda durýarmy? Şodatlar gaty çint gelýär diýär. Egerde şol masalada biri bir kimterlik tarapdan hasaba alınan bolsa, onda şu masala eýem şu nemeden ýeňiliklerden hiç wagt peýdalanma hukukly bolanok diýär-de. Şolar eýem şu hukukdan mahrum bolýarlar diýär. Näşeler ýaly gurrun berýär denanlar. Sultan aýdy, Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sag bolun, täsir islam. Hormatly dinleýijiler, 8 çağly eneleriň diňe käbirlerine ýaşaýyş çaý sowadynyň berilmegine siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky garaýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biz şu ir bilen Facebook we Kontaktdaky sahypamyň okuwçylarynyň siz döwlet işinimi ýa-da şahsy puda saýlap alardyňyz diýip soru verdik. Häzir okuwçylarymyzyň şu soragy galdyran käbir tesbirlerini siziň bilen paýlaşmakçy. Facebookda Diyar atly okuwçymyz Türkmenistanda döwlet işinde işleseň çäre. Ýöne sözüň hemme ýere geçýär. Telekeçilik etseň para horlara hemişe para vermeli diýip öz tesbirini belläpdir. Dursun Jemalatly beýle kur okuwçymyz bolsa hemişe de beýle bolup durarmyka korrupsiýa gaty ýokarda bizde diýip öz tesbirini jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzy ýa-da beýle temalar barada ýerleşdiren forumumyzda öz pikir araýşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşiw Pragdaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.